Gelin, nahar atarjak bolýaňmy? Palowmy? Hiý! Waý, toba! Şunça etem bir palaw atarlarmy? Muň eti, waý, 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 waý. Sogan dagy, agyz, bir sogan depesinden düşýä şoň. Täsirem, bir tygşytlyk diýen zat bolmazmy sende? Ine, ine, ýetik şol. Ana, o soganyňam ýetik. Etiňem ine, ýetik şol hemmämize. Boldy. Hiý, agyz, bu gymmat tüwüden alypsyň. Arzanragam içiňi deşip çykasy ýog-a, arzanyny almaly ekeniň. Aýyr mundanam bir käsäni, aýyr. Waý, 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 muň ýanam bir zat bormy? Bir tygşytlyja bolmazmy bir eden zadyň? Gowusy bar-a gel. Bar işiň bilen bol, tikiniň bilen bol. Meň özüm ederin. Bar, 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 bar. Waý, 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 tuwmaýak goýjak gyz muny lommalap atan bol. Heý, munça-da bir et bormy gyz? Eje? Hä? Näme oglum? Näme edýäň eje? Heh, näme, göreňokmy? Palaw atarjak bolýan. Gelniň nirde? Haý, men näbileýin, otagyndan çykman otyr öz-ä. Be, o näl otagyndan çykman otyr-a? Hawa, näme edýäň bärde? Dikin dikýäňmi? Ejemem nahar bişirýä, hä? Kime gerek seň köýnegiň-ow? Hä? Men näme etmelidigini gowy bilerin, düşüňmi? Maňa gepiňi düşündirjek bolma, gir öýe! Geç! Gir öýe diýýän! Ýaş däl, gan akaýsyn, agla! Ejem işçiden bolup, sen nämä gerek, ejem nahar bişirjek bolsa? Näme bar iýmäge? Şundan guý maňa. Bolýa. Näme boldy? Wa. Hı? Näme ýylgyryp otyrsyň? Batyr. Bir zat aýtjak. Aýt. Aş saýlap ýörün. Aş saýlaýaň? Begendiňmi? Begendim. Näme iýesiň gelýär? Kelem çorba iýesim gelýär. Bar ýogy şomy? Şony iýesiň gelýärmi? Bolýa häzir ejem aýdaýyn, derrew çykyp taýýarlap berer. Bolýamy? Garaş. Eje. Näme etýäň? Gel oglum, ýap, ýap, ýap. Gur gapyny, gur. Gur girmesin hiç kim. Gelne gowurdak iýip otyr. Neme eje? How oglum, how. Gelniň diýä. Ha, al oglum sen gowurdagy. Sag bol. Häzir iýjek. Bu gelniň diýä. Hawa, näme diýä? Neme diýä? Hä, aýt-da. Aş saýlaýa eje. Hüm, şeýlemi? Hawa, kelem iýjek diýä eje. Kelem çorba. Kelem bam şu wagt. Kelemiň möwsümimi şu wagt? Bazarda bolaýanda-da möwsümi däl, gymmatdyr oglum. Bar aýt. Seň özüň gowurdagy al. Gelin bilen işiň bolmasyn. Kelem ýok. Ýagşam bir gep tapdyň. Bar. Kelem bamy diý şu wagt. Güller. Ejem kelem gymmat diýýä. Şu wagt bolşuna görä oňaýsana. Bar özüňe beýdip oturma. Ýöne aş saýlaýan diýip beýdip oturmagyn, aýyşdyr bu zatlary. Eje. Waý gyzym. Gowumysyňyz? Tüweleme. Otyrsyňyz. Geldiňmi balam? Hawa eje. Wah, saňa döneýin. Hany geç, geç. Salam aleýkum daýza, gowumy ýagdaýlar? Geldiňizmi Otyrsyňyzmy salam? Hawa, men häzir nahar getireýin. Bolýa, Geçiň, bolýa. geçiň. Häzir. Mä. Al diýleni Alla-how. Geleňizde gyzgynjak bolsun diýip taýýarlap goýdum. Alyň. Eje azar etmeli däl ekeniň. Ýok, azary bolmaz balam. Hany alyň, iýip oturyň. Eje jan dokga iýip geldigä. Gyzym dok diýip iýmän oturma, al iýiber. Ýok Al, eje, al. eje çynym azar etmesene. Iýmeseň bolmaz-a gyzym. Al diýdim, al, sen iýmeseň özüm iýerin. Ýanyňyza salaýaryn gyzym. Bor, bor eje jan, äkidäýeris. Eliňizi ýetiriň, alyň. Sag boluň. Aşak diýen zat barmy sizde? Kakamyň aýrylanyna dokuz gün boldy-a ýagy bir. Utanaňokmy, utançsyz! Aýdym-sazyň näme, tansyň näme? Ýaman diliň uzapdyr öýdýän hä sen? Dil çykardyňmy? Hä? Dil çykardyňmy? Gaty diliň uzapdyr öýdýän hä sen? Bar, çyk git şul öýden, düşündiňmi? Garaň görmäýin, çyk, ýöre! Me çagaňy al, çaga seretmäge Bar, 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 bar! Bar, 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 bar! Çyk gapydan! Şu öýden diýýän men saňa, çyk! Çyksana-eý! Haý, oňardyň! Gyzym. Eje. Wah, gyzym, näme boldy? Eje. Näme boldy, balajygym? Eje. Aýda, näme boldy, jan balam? Wah, bolşuň Eje, nähili? indi Näme boldy, jan balam? Hany tur. Aýt, balam, aýt, jan balam, näme boldy? Men kabul et, eje, men gidere ýerim ýok indi, eje. Bor, balam, Meni kowma, eje jan. Ýör, tur balam, tur. Tur balam. Hany näme boldy? Hany aýdan düşnükli aýt, näme boldy? Jan balam, kim göwnüňe degdi? Kakaň aýrylanyna ýaňja dokuz gün boldy. Heý, şo zatlara düşünenokmyka olar? Wah, jan balam. Allah haklaşdyrar meni. Geçmeýän gün ýokdur. Giň bol gyzym. Hemme zat geçer. Hemme zat gowy bolar jan balam. Jana gyzym. Kaka. Kaka. Batyr salam. Salam. Gyzyňyzy getirdim ýöne kaka diýip aglap dur. Batyr jan, kim ol? Ýok, eje. Salgy sorap gelipdirler. Bar git şoňa aýt. Indi ugratmasyn. Waý toba. Gyzym jan. Zeýnep indi näme çekeli? Menä ejem bilen kakam çekjek. Bolýa. Ejem, kakam, bu-da men. Ine meňki ejem, men, kakam. Nä aglaýaň, seň-ä kakaň ýok. Gyzym. How, kaka. Ýör gyzym, gideli. Ana meň kakam geldi. O, näme çekdiňiz? Gyzym, näme boldy Aýlarjan? Zeýnep göwnüme degdi. Näme diýdi? Kakam ýok diýdi. Indi men oýnajak däl. Goý gyzym, goý. Aglamaly däl-ä. Hany maňa seret, ýylgyr hany. Ana. Wah, eje, hawa, gyzyňdyr, düşünýän. Ýöne maňa-da bir düşündä, öýlenmel-ä menem. Häzir gudaçylyga gitsek, aýal dogan aýrylyşypdyr, öýünde bolup ýör diýseler, hiç kimem maňa gyz bermeýär. Men-ä utanýan how, goňşy-golamdan, dost-ýarymdanam utanýan how. Gyzym. Akyl gyzym. Hany gel, men saňa näme dikenimi bilýäňmi? Görkezeýinmi? Ana. Ana owadan boldy. Bal gyzym meniň. Akyl gyzym-a. Ejemjan. Wah saňa döneýin. Näme boldy? Indi näme aglaýaň? Aglamok gyzym. Geçen kyn günlerimiz ýadyma düşdi. Dikin bilen seni ulaldan günlem ýadyma düşdi. Saňa döneýin. Sen maňa söz berdiň-ä indi aglamaryna. Bolýa. Bermediňmi? Berdiň-ä. Bolýa. Saňa döneýin. Seň gözýaşyňa dözerinmi men? Owadan käbäm meň. Dözerinmi Wah, heý saňa men saňa? döneýin. Senden aýlanaýyn. Söz ber indi aglajak ýaly. Bolýa. Bolýa bala. Menem saňa söz berşim ýalak. Bu gün täze aýdymymy çykarjak. Prezentasiýasyna barýan. Bolýamy? Bolýa. Şowly bolsun diý-dä gyzyňa. Şowly bolsun. Döneýin saňa. Ejem Wah, jan. senden aýlanaýyn, saňa döneýin. Boldy gitdim men onda. Bolýa balam. Agşam nahara ýetişeris. Sag aman. Sag amanja otur onda. Bolýa gyzym, bolýa. Dünýä inmegime bolduň sebäpkär Kaka dälmi çagalaryna jogapkär Geçen ajy günlere kim günäkär Kakam näme üçin, kakam näme üçin Käbäm ejem bilen galyp ortada Kaý bolup başa gelen ýazgyda Dakdyň arkamyza ýüki Durmuş agyr diýdiler gaty Kakam bizi şonda-da ýykyp bilmedi Adamlaryň eden minneti gördüňmi kakam Dakdyň arkamyza ýüki Durmuş agyr diýdiler gaty Kakam Bizi şonda-da ýykyp bilmedi Adamlaryň eden minneti gördüňmi kakam Bir gün onda ýaşadyk Bir gün munda ýaşadyk Sen dirikäň ýalňyz galdyga Bilýäňmi nähili üşedik Iň ýaman ýerem biz çagadyk Biz kiçijek çagadyk kaka Çagadyk Bir günjügem düşmedikmi ýadyňa Kakasyz dällige wah sen bardyňa. Terk etdiň basmaly wagtyň bagryňa. Kakam nämçün, kakam nämçün. Geçip gidenden soň bolmajy günler. Çykyp gelme, indi bizi ýatlama. Dakdyň arkamyza ýüki, durmuş agyr diýdiler gaty, kakam. Bizi şonda-da ýykyp bilmedi adamlaryň eden minneti, gördüňmi, kakam. Dakdyň arkamyza ýüki, durmuş agyr diýdiler gaty, kakam. Bizi şonda-da ýykyp bilmedi adamlaryň eden minneti gördüňmi kakam? Çagalaryň berdi günäsi näme? Nädip dözdüň bize hem ejem jana? Alo. Essalawmaleýkim, mähriban Hawa. tomaşaçylar, eziz watandaşlar! Haýsy Awa kanaldan? geleşiginde siziň ähliňizi Bolýa bolýa sag bol sag bol. Köp sag boluň Aýlar bu owadan aýdymyňyz şowluk getirsin size. Şu wagt diňledik beter duýgulandyk hatda gözümize ýaşam aýlandy. Bu aýdym siziň durmuşyňyz bilen baglymy? Ýok, hiç hili bagly ýeri ýok. Hawa, Aýlara, size täze aýdymyňyzda üstünlik arzuw etýän. Ine şu taýda dile geldi, bile geldi. Siziň internet sahypalaryňyzda ejeňiz-ä görýäs. Ýöne kakaňyzy şu wagta çenli hiç hili görmedik. Mümkin bolsa kakaňyz barada aýdyp beräýiň. Baş üstüne. Kakam kiçi wagtym aýrylan. O. Men O nähili? Dogrusy hiç kaka mährim. O nähili kakam öldi? Dogrusy. Men diri. O barada hiç maglumat. Men ölemok. Bilemok. Ýüz keşbinem bilemok. Ejemjan käbäm şu günlere şu derejelere getirdi. Käbäm ömrüň uzak bolsun. Aýtjak zatlam şular. Köp sag bolsun aýtýas Aýlara täze aýdymynda üstünlik ýaranynyň bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw etýäs bir şowhun bilen bir el çarpalyňmy. O nähili öldi? Duran jaň gelýär. Alo. Alo, Aýlar? Hawa. Men Batyr. Tanamadym. Kerim bir minut bar, barýan. Kakaň. Aha. Seň kakaň men, Batyr. Hä, indi ýadyňyza düşdümmi? Men bolmadyk bolsam sen bu dünýä gelmezdiň. Dünýä inmezdiň. Seň dünýä inmegiňe sebäp bolan men. Hä, şeýlemi? Men aýatda ba. Onda men size bir zat aýdaýyn. Dünýä gelmegiňe sebäpkär bolan adam kaka kaka bolmaýar. Seni ekläp şu günlere getiren adam kaka bolýar. Şonuň üçin men sizi tanamok. Bolýamy? Indi gaýrat edibem iň soňky jaňyňyz bolsun. Alo. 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 Aý!